Basseýka, basseýka. Ha. Ana. Ey, bak. Gel, gel. Nide, nide kara. Bir nide o? Salam aleyküm. Arman. Gel, gel. Bir e, inimiz 2019 ýylda iki bolup e, Dubai. Dubaýa e, bile gidipdik. Awa. Ondan e, bir Dubaýa gidemizde indi bir bolýan zat aýtyp berjek bolýan e, körpe gel o çekinme-de. Körpe e, indi ikimiz Dubaýda bala egin eşik magazini açmak üçin aňyrda eşik saýlap ýör. Indi menem ýaňky zat edýän studiýa üçin ýaňky oborudniýa alyp ýör. Ondan indi studiýa ikimizem at saýlaýar. Indi bu diýä at öz adymy bilen baglanyşdyrjak diýdim men-ä. Ýagşy, o ýagşy ondan Ellis ikini galyp ýagşy şo Ellis production etjek diýdim. Ondan agam menem şeýdä aýdym hamay zat diýä. Her hili at dakyp gördi ondan öz adyň näme? Ondan muň ady Boýçy-da, öz ady. Boýçy. Ondan bagly-da şo Boýçy aga görä näme diýsem bolar zat diýdi. Ondan Eý her hili dakyp gördük. Soň özleri ine gowy at dakypdyrlar. Hawa. Boýner diýip, boýner diýmek şu ýaňky boýlar diýen ýalykdyr-da. Şu boýlar bolýar ýa? Ýa ýa boýner bolýar. Boýner diýdiň hem sen bu brendleň jemleşmesi bolýar, hemme brendleň. Hemme brendleň. Hemme brendleň jemleşmesi, bir jemlenen ýer bolýar. Ha, sen şu oturan raýonyň Gurtly-la şu taýda. Edil şu taýda-da belli brendler bardyr. Mergen Annamuhammedow, Durdy Durdyýew, Esbiter, Resul Nuryýew hemme şular goňşulardyr. Şolar Aslynda şu Mergen Annamuhammedowyň ýanyna, halypaň ýanyna bir salama geldik. Ine, görseň Mergen halypa-da aýtdy, ine şu taýda-da seň gowy tanşyň bar eken diýdi. Ine tüweleme bizem studiýa, awa şu wagt köpçülige hyzmat edip berip tüweleme jigim seňem kiçiräjik ýer diýdiň, kiçiräk ýerde bir giden ýer däl-ow. Awa. Üstünlik jigim. Sag bol amca. Belli hyzmat barmy? Hyzmat barmy? Hyzmat amcam açdyk gowy şunça başga zat reklama etýän biziňkiler şunça berenkä şunça sordyk welin bar. Bolýa, indi şu aýyny seret, gel ýeriňi görkezeýin. Näme aýratynlygyň bar? Seret, reklama etjek, reklama etmek üçin näme aýratynlygyň bar? Mysal üçin, seň öz gowy gyzyl ýaly adamkärçiligiň bar, ol-a bir aýratynlygyň. O biz üçin gowy-da. Ýöne gelen adama söwda-da näme aýratynlygyň bar? Aýratynlygam bizde birinji diýende şol ýaňky aýdyşym ýaly brendleň jemleşmesi hemmesi bir ýerde i wybor känam bizde. Diýen reňkiň, diýen razmeriň hemme zatlar çykyp dur. Ne baha ýagdaýy lomaý bahadan berýär. Näme lomaý baha? Diňe türkden türkden zakaz berip getirip bärden lomaý baha satýar. Hä siz ştuçny bereňzokda ha? Ştuk berýäs. Lomaý bahadan ştuk satýas. Mysal üçin şu bir zady aýdaly bir zat alsaň şu ştugyň optomyň bahasyny ştukdan hem berip bilýäň. Hawa. Optom alynýan bahany siz ştuk berýäň. Hawa. Türkden zakaz edip. Aýdym mana. Ýagşam arkaýynam özüňem gelip duramjan tanyşyp aýyşdyr. Ýa men wapşe sen biznesi ýapansyň öýtme. Ýok ýok. Bolýa indi nememi? Indi mysal üçin men tanyşlygym bilişime ýa-ki agzalama diýende aýdaryn-a. Hamala meň agzalam gelse sen näme edip bilýäň? Seň agzalaňam seň adyňy berip gelsine seň adyňdan gelseler men 405 manat jinsi futbolkadan sowgat bererinem şeýle. Mysal üçin şuny ýalak geldi şuňa bir switer ýa bir aýdyr 1000 manat. 1000 manatlyk söwda etse. Şuňa bir jins berip bilýäň. Berip bilýän 1000 manat söwda edýär seň adyňdan gelseler 1000 manat söwda etse. Jinsi futbolka bar. Toşna amca arka. Sözmi? Söz amca. Bolýa. Gepleşdik mi? Gepleşdik. Goýýan hem. Boldy boldy amca. Bolýa. Daway Jinjan boldy onda üstünlik. Nesip bolsa. Hormatyňa sag bol Jin. Bizden hem näme hyzmat bolsa. Arka. Ýör ýör aýly. Kim? Men kare. Abi kare. Eşik koyup bana. Abi. Wah, wah, beğendik. Gördüm. Yine bu değil. Bunu gördüm, bunu gördüm. Şu koydu, ne yaptım gördüm. Hani şu koynakları gördüm. Ne erkek gördüm. Yine, ne? Başka ne var? Böyle, ondan sonra bunu gördüm. Ne de? Ne de? Ne de? Başka ne var oğlum? Şunlara kostüm oluyor. Ne de? Ne de? Ne de? Ne de? Ne? Başga var. Ne? Forma, ine da. Ne de Gülli yazacak şägirt sana. Ne de gördüm. Bunların bu bu it bu ya bunlar. Hava. Başka ne var? Başka var. Şunlar. Çıkaydım kadar. Ha oğlunun ha. Hava. Jempler. Kıyda ne mi renk bu oğlum? Ne sular? Ha? Gülü gülü. Hava. Bu kim oğlum? Hayır. Ha? Dede. Gel. İne gel oğlum kıyacağım ine. Ha salamet kıyın oğlum. Salamet. Hey, Salam. kovmi. Diýenden sag tarapda birinji. Merhaba agzalar, men adımdan e, gelip şu yerde 1000 manat söwda etseňiz bir jinsi ya başka näme? Futbol, küçük batnik, sowgadymyz bar. Krossowka-da. Krossowka-da. Liboy tutan zadyňyz meň adymdan sowgatdyr. Hawa. Eger eýle beýle diýse Instagramda ýazyň. Sağda o ya. Ýöne ony etjek olar däldirler. Hey, boldy biz ýöräli ýör. Hey, Jeýjan, bir hepde studiýadan çykylan näme? Reklamalar indi ýüzüne ýetip Ýöne. Şoň üçin öň saat daňdan 5-de ýatyp 3-de turulýan bolsa, indi daňdan 6-da ýatyp 8-de turaýmaly. Ýetip bolanok. Ýagşy bagş şou çykarjak bolup näçe sany reklama sakladyk. Ene. Özüňizem ýadadyňyz ha reklamadan, dogry dälmi? Hawa. Şoň üçin hem indi men reklama diýen zady ymykly aýyrýan. Oňa peýdaly maslahat diýip geçirýän. Peýdaly maslahat bilen dowam edýär. Ine, ak gaýa bular alyp näme? Tüweleme. Allajan kulagyndan bersin. Görýäňmi? Indi ýaňky gülüň daşyna zat etdik bilýäň. Hawa. Indi-de bu da indi güli bilen satyp durdy. Sen onuň güle düşünýäňmi özüň? Ha? O reklamyna indi ýetip bolan. Başga näme? Bular täze ha? 60 manat bir şey. Özüň berseň. Общий komplekt. Onda значит 1000 manat bolýar bolýar da. Bular täze ha? Bular näçe? Ana aýda şun edil öňräjik ýak türkünki zat diýip bar 2-3 müň manatdan da 60-70 manat. Hiç ýerde. Hemme ne? Renkini Mavi. koyuyoruz adını markayı. Bak, bir de.